Liwap vilayetiniň Dargana tetrawynda dollaryň Garabagdardaky bahasy ýokurlanyp 25 manada golaýlanmahaly gurulşy haritleriniň narhlary hem gymmatlaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Liwapdaky çeşmesi habar berýär. Şuň 30 kilogram şpaklyovka 80-100 manatdan satylýar, öň 25 manatda. 50 kilogram sement 120-150 manatdan. 4 metr şifr 300-500 manatdan, 6 metr ululugynaky bir tahta 300 manatdan bahalanýar. Her harit adından 50-100 manat gymmatlady diýip gidliňlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmämiz 13-nji iýulda gürrüň berdi. Çeşmämiz käbir beýleki guruluş haritlarynyň häzirki bahalary barada hem maglumat berip 6 metr ululugynaky beton plitalaryň 2000 manatdan satylýandygyny hem aýtdy. Kafiller diňe daşary döwletlerden getirilýär. Olaryň 1 kvadrat metri 200 manatdan başlanýar. Kafilleriň orta hillisi 2000 manatdan hem gymmat. Duo atly diwarlar üçin boýaw renkleriň 20 kilogramy 2830-4000 manat aralygynda durýar diýip çeşmämiz aýtdy. Adatlyň çeşmesi bilen söhbetdeş bolan gurulşy haritlaryny satýan söwdegärler bu gymmatlamanyň sebäplerini Garabagdarda dollaryň bahasynyň ýokurlanmagy bilen düşündirýärler. Garabagdarda 1 dollaryň alış-çalış bahasy 24 manat 80 teňe ýetdi diýip çeşmämiz sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursyny 2015 ýyldan bäri 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. Türkmen häkimetleri ýurda ykdysady kynçylyklaryň aralaşmagy bilen 2016-njy ýyldan başlap ýurtda dollaryň resmi söwdasyny gadagan etdiler. Munyň ýa Türkmenistanda valutanyň Garabagdary döredi. Galybersede guruluş haritlarynyň gymmatlamagy sebite gelen apy tupanyň netijesinde ýüzlerçe ýaşaýyş jaýynyň hatardan çykmagynyň ýa gabat geldi. Adatlyň çeşmesi guruluşyk mögsüminiň başlamagy bilen harasatdan ejer çeken adamlaryň jaýlaryny dikeltmäge çalyşýandygyny we şol sebäpli gurulşyk haritlaryna bolan talabyň hem artandygyny bellidi. Ýatlatsak şu ýylyň 27 aprelinde Liwap we Mary vilayetlerine gelen apy tupanda jaýlara olaryň üçeklerine ýiti ziýan ýetipdi. Çeşmämiz gurulşyk haritlarynyň bahalary gymmatlaýan mahaly olaryň käbiriniň hiliniň pese gaçýandygyny we munyň hojalyklaryň ençemesinde betbagçylyklaryň döremegine sebäp bolýandygyny hem aýtdy. Elektrik kabelin 1 metriniň bahasy 50 manatdan bahalanýar. 10 manatdan hem bar ýöne onuň hili pes. Şu ýyl Darganatada bu ardan kabelden peýdalanan adından 15 adamyň öýünde ýanyň döredi diýip çeşmämiz bellidi. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Darganata etrap we Liwap vilayet häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Belläp geçde häzirki wagtda ýurduň senat we gurulşyk önümçiligi ministrligine prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk edýär.